Şu wagt Laosyň irden bazaryna geldim. Welin bir gelneje zat kapasanyň içine guşlary goýupdyr. Zat diýýär, 50 müň kip diýýär. Ýani zat et diýýär, guşlary erkinlige gowuşdyr diýýär. Gowulyk işle diýýär. Ýani öz-ä guşlary tutupdyr, kapasa goýupdyr we adamlara satýar, neme diýýär, erkinlik üçin guşlary uçur diýýär. Ýani onda özüň uçur diýesim diýesim geldi-de, zat diýmän gaýtdym wideo çekip. Gaty gülküm gelýär, ýa guşlar gidipdir, tutupdyr. Adamlara satjak bolýar, gowulyk işle, guşlary azat et diýip. Allah, Laos meni her gün täsin galdyrýar, täsin galdyrmana dowam etýär.